Aha. Şula peýdalyrak öýdýän mufta. E, Kuwat. Bu da berkidilýän. Ho başlyk. Bärik gel lan. Ho başlyk. Paket ýokmy başlyk? Näme edip gördüň? Aý bir dostum ýaranok we bolnisa düşüpdir şoň yzyna soramaga gitjek bolýan. Şu zatlary açdyryn. O bolnisa ol almapaly seni gatyjak zat alyp barylanokmy? Wah alyp barylýar ol başlykjan o gurluşyk edip ber-dä öýünde hä. Görgülişok gazananyň gurluşyga berip gurluşyga berip gastrit bolaýypdyr aňyrdan men bir ýardam edeýin diýýän. Bir el eltip bilýän zadymy elteýin bu-da näme gerek-dä ho turba zat berkitjegem bolsaň. Beh. Gowy pikir hä? Erbet pikir Şu zatlardan alyp gidip bereýin-dä başga başga näme alyp gitsem gowy boraý başga? Men munam pakete sal hä. Aha. Seň adyňdanam bir zat goşaýyn-ow, näme goşaýyn? Goş ýaramaýan bolsa. Goşdur, alyşdyr näme gerek zat ol. Onda seň adyňdan näme alaýjak men? Ol Aristondan birini alaýjak. Başlygymam ugratdy diýip begener-aý başlyk, hä? Gowsy basseýn gurup beräý öýünde, hä gowsy.